суроого жооп берип коем. Bitta kız kal. Men günüge töösüm tam albatta. Saat 12'de tam töösümde tam günüge. Bugün bolsa-da 2000 tam. Bugün bolsa buzup kaldy gün. Töösüm tapyp kaldym. Käme işlep kaldym. Gün. Oşo. Puan jakşı. Jakşı tam. Men hazır başka telefon alsam da haraket köp oşo. Oldu. Puanım jakşymyn. Ama başka iş kılgym gelýär, başka jumuş işlem gelýär, başka jumuş. Oldu. Yani sen teyse men maklumum. Maga. Men maklumum, oş maklumum men. Maga teyse men seni bakdyryp kılam. Aptan bakdyryp kılam. Hadi. Men digin damla bulup ketdim, damla. Appak damla. Sen jolok takkasan namaz okuwan kız takdyram men aklyp damla bulup ketdim. Eýleke söz berip koyamam, boş söz. Atgalam, watasa çygam, tösü watasa çygam, atgalam. Atgaş kep kaldym. Saga oşum maklumum. Paka. Jakşı görüm seni. Aptan jakşı görüm. Seni seýem.